Söýmejegi söýdürip bolmaýar hijem. Näçe jan etseňem ýetmeýär güýjüň. Bar ünsüňi jemläp etseňem hüjüm, Söýmejegi söýdürip bolmaýar hijem. Aşa berlip söýmegem ol bir gylykdyr. Söýgiň tagamy süýji bir suwsuz ýalakdyr. Ahyr soň aljagyň barybir talakdyr. Söýmejegi söýdürip bolmaýar hijem. Hemmäňem arzuwy söwer ýar bolsa, Gyz oglana, oglan gyza zar bolsa, Gynanmagyn, nesibäňde ýok bolsa, Söýmejegi söýdürip bolmaýar hijem. Her kimiň başgaça dünýä garaýşy bardyr. Belki-de meň düşünjäm seňkiden dardyr. Söýülmedigine her kimiň öz günäkärdir. Söýmejegi söýdürip bolmaýar hijem. Her kimiňem özüne göwni ýetýär-ä. Halanmaýanyň bilseň, söz aňlatýar-a. Sen indi çaga däl, akylyň ýetýär-ä. Söýmejegi söýdürip bolmaýar hijem. Goý erkini her kim öz bilenini etsin. Wagtynda Aý dogup, Gün dogup batsyn. Bu sözüm söýülmedikleň gulagyna ýetsin. Söýmejegi söýdürip bolmaýar hijem. Diýemok men size sözüme goşulyň. Bilemok nähilli pikir başgalaň. Ýöne men göz ýetirdim agardyp kelläm, Söýmejegi söýdürip bolmaýar hijem. Haky bardyr her kimiňem söýmäne. Lebiz edip söýjegine wada bermäne. Ýöne şu sözümi guýup algyn kelläňe, Söýmejegi söýdürip Bolmaýar hijem. Biderek söýgi üçin agyrtma kelläňi. Dogry bolsa sözümi ýürege belläň. Gerek bolsa gaýtalap gaýtalap diňläň. Söýmejegi söýdürip bolmaýar hijem. Dünýäde her kimiň öz jüwdi bardyr. Owadan gyza hemme oglan hyrydardyr. Täçgäz aýdar şeýleräk düşünjäm bardyr. Söýmejegi söýdürip bolmaýar hijem.